ýanwarda suwuklandyrylan tebigy gaza getirilen baha artış sebäpli Kazakstanda ortağa çykan halk protestleriniň asyl maksady syýasy bolup çykdy. Halk öňki postsovet düzgünine, korrupsiýa we belli maşgalalaryň haksyz baýamagyna garşy çykyp, häzirki bar bolan ähli syýasylaryň ýurdun başyndan gitmegini isleýär. Bu hereketlilik bir näçe watandaşyň we iň azyndan 8 polisiýa işgäriniň ölümine sebäp boldy. Munyň höttesinden gelip bolmajagyna göz ýetiren Kazakstanyň häzirki prezidenti Tokayev Russiýadan kömek isledi. Bu hem Kazakstanyň kimler tarapyndan gizlin dolandyrylyp gelinýändigini aç-açan ortaga goýdy. Emma esas soru, Kazak halkynyň başga döwletiň ýaragly güýçler tarapyndan bastyrylyp ýatyrylmagyna kail bolarmy? Ýa-da başgaça aýdanmyzda Kazak halky ruslar tarapyndan bastyrylmak islermi? Munyň jogabyny öňümüzdäki günlerde has takyk görürüz. Сюда куда жауап кеңештин депутаты. Уважаемые депутаты, слушаем сюда. Мы здесь не охраняем Грузию, не охраняем. Сиксалют не охраняем. Делай. Жол салып береміз, су чыгарып береміз.